Daim işin ilgeri olsun. Kamçı ukam. Tınç bol esen aman. Eli jurttun balası olup жүрüber. Rahmat, şunçalık el derşinde oturganda jardam bergenin için daim jolun açık, işlerin oňudan kerebersin. Kamçı ukama da. Kamçılık taşıyıpka. Şu bergen unuga çoň rahmat menen. Bala çakabız meni unamalarly eline kılıp atdyk ele. Şu çoň rahmat taşıyıp, kamçılık taşıyıp. Bergen jardamyňyzlardy aldyk. Çoň rahmat barıňyzlarga, aýyl başçylarga. Taşyp, çoň rahmat. Şunday kırdawda bizge jardam bergeniňizlerge rahmat. Assalamu alaykum. Kamçı begeke bergen rahmat kılgan yordamınız için rahmat sizge. Allah razı bolsun. Tanjaniz sağ bolsun. Taşıyıp sizge daha rahmat çoğun. Şimdi bizge jardam berip daima jüröberiniz. Çoğun rahmat aytam. Allah razı olsun sizden. Barıňarga çoň rahmat. Biz uşundup koldup jardam bergeniňizge. Hurmatly Kamçılık Taşıyıç. Şu bizge şuntup jardam bergeniňizge çoň rahmat. Şu elimizin tinçligi üçün, dokçuluğu üçün, mokçuluğu üçün şu özünüz jardam bergeniňiz üçün çoň rahmat. Hurmatly Taşyp, Kamçı Taşyp aka. Beripsiz rahmat sizge dagы baldaryňyz peşinesine aman boluňuz, oruwaňyz, densolukda boluňuz. Taşıyıp kamçıga densoluk için bolsun, ömürler uzun bolsun, daima şu eldi koldagan, soňa sizlerden bu daim koldasun. Hazırkı berip turgan jardamyga rahmat. Şularam özleri bolup oýnap gülüp zamandarybız tınç bolup bola çakalarybız bäri tınç bolsun, çoňdorubuz özü men özü bolsun. Amin. Allahu ekber.